Assalamu alaikum Türkmen Portal web saytımızın mehriban ve hormatly tomoşaçylary. Biletin elema gepleşigimizin täze sany tidiň. Bugün biz öz gepleşigimizi ýöre sizin üçin kinofilmler bilen baglanşdyrmagy makul bildik. Özüm ýöne bir filmler däli 2023-nji ýylda iň girdejili filmler. Bugün biz geçen ýylyň iň şowly kinofilmleriniň 15-sini üstünde durup geçerdik. Olaryň haýsylardygyny biletiňiz gelýärmi? Onu elbetde biziň bilen gal. 15-nji ýerde Creed filmidir. Kinonyň büdjeti 75 milyon Amerikan dollaryny, kassa ýygyn bolsa 275 milyon Amerikan dollaryny denk boldy. Özüňizden bilýänsiňiz elbetde bu film Sylvester Stallone'ň gahrymany Rocky Balboa'nın garşydaşlarynyň biriniň ogly hakynda, haýsy Apollo Creed hakynda. Ilkinji Creed 2015-nji ýylyň ahyrlaryna kinoteatrda çykdy. Üçünji bolsa 2023-nji ýylda tomuşaçylaryň ählisynyň dikkatine ödürüldi. Creed 3 üstünlük gazanar diýip pikir eden elbetde az bolsa gerek. Kasam onuň öňkü bölümi şowsuz çykan soň ikinji bölümi. Ýöne filmi ilki gören kino synçylarynyň oňa o baha beren soňlar Creed ütküş girdej galanmasa da öz çykdyjylarynyň bolman ödäp billik diýip pikir etdiler. Ýöne adamlaryň ýüregine düşýänçe Creed'iň ýene näçe bölümi çykmaly. Bu towaryň jogaby elbetde gelecekde belli olar. Tek Creed'iň ogly uruşup ýadyýança nesip bolsa çykar diýip umyd edýär. Dowam edýär. 14-nji ýerde Indiana Jones hemem ykbal şarhy kinofilmi. Filmiň büdjeti 295 milyon Amerikan dollar. Büdjeti diňe galan girdejisi bolsa 384 milyon Amerikan dollaryna barabar. Dogry Indiana Jones'un 5-nji bölümi Disney Studios üçin iň uly şowsuzlyklaryň biri boldy. Film üçin kampaniýa gatty köp çykdyjy diýen belleşmeli. Ýöne şonu da Indiana Jones ýylyň iň girdejili filmleriniň 15-lerine düşmegi başardy. Bu da dünýäni aýlanyp seýrek duşýan taryhy tapynalary gözleýän arkeologyň başdan geçirmeleri 1981-nji ýylda başlandy. Şol ýyl Indiana Jones'un birinjisi, ýani ilkinji noktasy filme çykdy. Ine 40 ýyldan soň 81 ýaşly aktyor Harrison Ford ýene-de öňkü keşfine gaýdyp geldi. 13-nji ýerde Meg 2 Gerdap. Elbetde bu filmiň büdjeti 129 milyon Amerikan dollar. Kassa ýygyn bolsa 395 milyon Amerikan dollaryna barabar boldy. Bu fantastik film 23 metrlik megalodon, ýagny äpet akula hakyna dowam edýär. Ol hiç kime bildirmän Marian Gerdabynyň düýbünde ýaşap ýören eken. Hiç kim aýtman ýa-da ýöne adamlaryň ýeriň ýüzünde de, suwuň düýbünde de ýetmejek ýeri ýoklugy sebäpli ine-de Jonas Taylor'ın başda durmagyna adamam bu girdaba ýürüýdi. Adam da girdaba düşünüp äpet janlaryň üstünden Maria oturuverýär. Kino synçylary bu filmi tanqidlasalaram bu Meg'in meşhurlyk gazanyp epesli girdej toplamany düýbünden täpel bermedi. Belki muňa filmiň deňil mövsümine ýagny awgustda çykmagy elbetde baş geçipde bolsa akulanyň bolmagy täsir edenler diýip pikir edýär. 12-nji filmini bu ýerde Zverobotlaň ýagny Transformer Zverobotlaň galkynşy adly film. Filmiň çykdyjy 195 milyon Amerikan dollar, girdejisi bolsa 439 milyon Amerikan dollar. Bu filmiň bir bölümü kino synçylarynyň hoşdep eşitip ýa öwrüp görmedi diýip görýän ýöne onu diňe tanqidladiler. Şonda da başga planetadan gelen robotlar muştoklary ýer ýüzünde diňe artmak bilen. Transformerlaryň täze bölümi dünýä prokatynda meşhurlyga eýe boldy. Bu filmde logika ütküjük prinsiplerlerini görüp görmediňizmi? Oňa derek robotlaryň söwüşleri, action sahnalar, ýokary derejeli kompýuter grafikasy ýygyderli goýulýar we voilà, taňa polisiýa oturýar. Manda dowam edýär. 11-nji ýerde John Wick 4 bari 90 milyon çykdyjy bilen mehribanlar 440 milyon Amerikan dollaryny özüne girdejek bilen gazanmagy başarýar. Öz itiniň aryn alýan söwüş ustadynyň başdan geçirmeleri ýa-ni başlan ýürüýten meşhur eser tomoşaçylaryň söwüşini gazanmagy başarýar. Başda bu film 3 bölümden ibarat bolmaly diýip pikir edýänler. Ýöne John Wick'in meşhurlygyny gözüňde tutup filmiň 4-nji bölümünden kinoteatrlara çykaryp bermegi başarýar. Başrolla bilşmeler meşhur aktyor Keanu Reeves'in ustadlygy, söwüşden otunyň ýokary derejedäki goýlanlygymy ýa-da maşylaryň hemmeti bilinipdimi? Garaz John Wick 4 2023-nji ýylyň iň girdejli filmlerinden birini. Şonuň üçin hem garaşy berin. Filmiň 5-nji bölümi benim pikirimçe kän garaşdyrma kinoteatrlara çykaryp haýdyn. Ýöne sowal başga ýerde. Inni John Wick kimler bilen uruşar? 10-njy ýerde hemmemde tanyş Marvel kinostudiýasynyň garynjy adam hemem Ari Quantumania adly filmine degişli. Onuň büdjeti 200 milyon Amerikan dollar, kassa ýygyn bolsa 476 milyon Amerikan dollaryna deň. Iň girdejli filmleriň oňlugyna girse de garynjy adamyň başdan geçirmeleriniň 3-nji bölümi Marvel studiýasynyň iň uly şowsuzlyklarynyň birini urulýar.
özüňden bilýärsiňiz elbetde bu film adamy ulolduwam, garynja ýaly kişeldiwem bilýän eşi geýip, herwetlige garşy göreşýän adam hakyna gurrun berýär. Ýöne filmiň 3-nji bölümine ýetýänçe garynja adamyň başdan geçirmeleri eýýän tumuşuşlary täklif etmän başladymy näme bilemok, film garaşylan girdejini gadanyp bilmedi. 9-njy ýer Elemental adly multfilma degişli boldy. Bu multfilmiň büdjeti 200 milyon Amerikan dollar bolsa, gadanan girdejisi beşimde ýaly 496 milyon Amerikan dollar boldy. Das yarım milyarda ýeten ekenler. Bu multfilm bir şäherde ýaşaýan oduň, suwuň, topragyň hemem owan elementler hakynda gurrun berýär. Multfilmde otdan ýasalan ödem ot ýaly dogumly ämbaryň suw bilen dostlyk açyp görkezilýär. Dostlyk da başga da görünýär. Umman multfilmi döredjiler onuň üstünde 7 ýyl işläpdirler. 7 ýyl. Müslüman umuman alanynda elemental maşgala bolup görmek üçin tüýs bir laýyk we ajaýyp sunat eseri hasaplandy. 8-nji ýer tawşyrygy ýerine ýetirmek mümkin däl. Ölüm howply haklaşyk adly filmiň 1-nji bölümi. Bu film üçin tutuş 290 milyon Amerikan dollar harç edildi. We gazanlan girdejisi bolsa 567 milyon Amerikan dollar. Filmin 1-nji bölümi 1996-njy ýylda çykdy. Şondan merem aktyor Tom Cruise filmiň bölümleriniň dowamyna ýaş ýigitden orta ýaşly adamy öwrülip gitdi. Belki ýaşly bolandan soň aktyor bu filmiň dowamyna düşerdik öýdänlerden pikir edýär. Filmiň täze bölüminde de türli tutuluşyklar, howply sahnalar garap, adaty boş ýaly töweşik kinolarda iň halaýa gatlanmagy mesele jemlen. Egerde çykdyjata azrak bolsa, onda film üstünlük gazandy diýip arkaýyn aýtsa boldy. Ýöne 290 milyon bilen degende biraz ondan has ýokary derejede pullar gelmek. Olam elbetde azat alman üstünlüğü bilen gutlaýar. 7-nji ýerde Suw perizigi filmi. Bu filmiň büdjeti 250 milyon dollar bolup, kassa ýygyny bolsa 569 milyon dollara barabar bolýar. Ariel'in şahzada aşyk bolup adamy öwrül şakynnaky ertekini biz Disney'ň multfilmlerinden elbetde öň bilýär. Bu filmem Ariel hakynnaky ýöne içinde täzeçilik ýerilen erteki. Garayagy supersi, geňler. Rew okuyan çarlyk, garaz şoňa meňes bir näçe üýtgeşikler elbetde bu filmde size garaşýar. 6-njy ýerde ýene multfilm. Olam Möý adam, Älen jaharlar kerel. Bu multfilm üçin çykarylan pul çykdyjy 150 milyon Amerikan dollar. Gazanlan girdeji bolsa 690 milyon Amerikan dollar. Munça girdeji gazanar ýaly bu multfilmiň nämesi üýtgeşik diýip pikirlenýän bolsa, onu mehribanlar Möý adamyň başdan geçirmeleri hakda biz öňem kän multfilmler, kinofilmler gördük. Bu multfilme meşhurluk getirer, onu ýokary hili. Onu görülen köp multfilmler şu wagtda çenli Möý adamyň başdan geçirmeleri hakynda filmleri içinde iň gowy diýip baha beripdirler. Ne edip bary ýok 150 milyon Amerikan dollaryny berip vizual animasiýany döredip bildilerke akala sygjykda dälmike diýip pikir edýän. Bu multfilm şu öwgülere dogrudan münasip mykam berýär. Onu özüňiz elbetde barmak görüp tapylarsynız diýip ümid edýär. Endi 5-nji ýerde 5-lige girýär, 5-nji ýerde 10-njy Farsaj. Onuň büdjeti 340 milyon Amerikan dollar kasy. Bolsa 705 milyon Amerikan dollaryny ýetdi. Iň aňyrbaş maşynlary hemem ýokary tezligi halaýan ýigitler ýatydylar üçin elbetde bu film hakda gurrun bermegiň wajipligi ýok diýip pikir edýär. Sizin kim meňe iň bolmanyny onuň haýtan bolsa bir bölümini görürsiniz orada. 10-njy Farsajda da öňkülerden bir itgoşyklar bar diýip sual berýärler üçin umuman alanda hemme zat öňkülük mehriban adamlar. Ýene aňyraş ulaglar, ýene olan sürjüleri, o geýnýärler, dartyş gözüni görkezýärler, fizikan kanunlaryny döwýärler, umman atışýarlar, gyrşýarlar, şu bir adetler. 700 milyon dollar az girdeji dälliýse bolardy. Filmiň çykdyjy 340 milyona ýetmedik bolanmasa. Ýöne şonda da dogrusyny dogry aýtmak gerek, şol 5-nji orunda durmak 2023-nji ýyl üçin ol ýokary derejede atlak berýär. Dowam edýär. 4-nji ýerde Galaktika goralçylary 3-nji bölümi şu film. Bu filmi düşürmek üçin 250 milyon dollar çykarlypdyr. Kassa ýygyny bolsa 845 milyon Amerikan dollaryny ýetdi. Marvel studiosy bu üstünlüge mätäç wagty James Gunn'ın rejissörlük etmegine goralçylygyň 3-nji bölümi adly oň maňlaýyndan ak gün bolup berdi. Älim geňçiligine uçup ýörüşlerini dürli başdan geçirmeleri duşýan we kerel ýagdaýlardan başalyp çykan topar bardak filmiň öňkü bölümlerinden elbetde tomuşyşylan töwgüsini gazanmagy başarypdy. Etatanym niýatda galyjy keşipler bolsa raketa atly hemişe gaharjan ýenot bilen Groot atly sevgili gahramanym Agaç. Şonuň ýeketdak frazaty ömrüllüğü için itgemizlik dedi. Anam elbette yerinde Jega boyunca şu pırtıldı değil.
Aman öğrenme dinlediniz. Olara bu gedek näkili baştan geçirmeler, näkil hukuklar, tutuluşuklar karışıyor. Bunu bilseniz elbette bilesiniz gelýär. Olsa filmi duşuňyzdan geçirmeň, eýem ol size dol ýagdaýda el ýeterdir. Sanawymyza gaýdyp gelýär mehribanlar, ilkinji üçlük, üçüncü ýerde Oppenheimer filmi. Gatwy film hakykatdan. Bu film bary ýok $100 milyon çykdy edilip, 952 milyon Amerikan dollar gazanmagy başarýarlar. Ynany reallel tap $1 milyar actiondan dolu blockbuster dälle 3 saatlyk içi gurrundan noli ýartam gara ak renkler bilen düşürülen film gazanar dip kimin kellesine geldi. Bu film ýadyr ýaragyny oýlap tapçakyny gurrun berdi. Oppenheimer filmi kino düşüründe köpçüligi görä boljak bolman, täze bir zat döretseň üstünlük gazan bolýanyny dogry ýagdaýda suwd etdi. Umman görmek tüýsürekden maslahat berýär. Sebäbi mehribanlar bu filmi hakykina film muştoklary özüne logika bar dip pikir edýän adamlar görse, many dogry düşüpdir. İkinci orunda bolsa dogollar Super Mario kinoda diyen multifilm bolupdyr. Illumination kampaniýasynyň bu multifilminiň büdjeti $100 milyon bolup kassa ýygymy $1 milyard 361 milyon ýetdi. Bu bolsa ýene bir gedek Nintendo kampaniýasynyň birinden oýunlaryny naky Super Mario'nun adamdan ne derejede gowy görýärligi suretler. Oyunlar dünýäsyna düşüp türlü kynçylyklardan bökçökläp ýeň geçýän murtly adamjyk kinematografiýa dünýäsinde at gazanan ägertlerden üstün çykmagy başardy. Ine-de biz ahyr soňy ýylyň iň girdejeli meşhur filmine ýetip geldik. Olam Barbie kinofilmi. Bari ýogy 100 milyon çykdy edip, şu büdjetden $1 milyard 442 milyon Amerikan dollaryny gazanmagy başardy. Ynana reallar doğrudan. Yer ýüzünde de şeýle bir ajotaj döretmegi başarýar. Barbie'nin üstünlüğünün sırrı näme ekan? Menim şuna hakykatdan keng galýar. Täzeçiligi ne? Beýle hiç filmlerde meňzemeýärligi näme? Ýa-da gara yer ýüzündäki gyzjaglaryň hemmesiniň ardy bolan Barbie gurjagyndan kino nähili ýagdaýda bolsa da şoğul bolup çykan fakt bolýar. Film adından belli bolýar. Barbie bakynda gurrun berýär. Ol hakyky gurjaklaryň durmuşynda ýaşaýar. Owadan köýneklerge ýa joralarlar oturmagy berýär. Tanfediye kelmelen eýle beýle gidýär umman şadaklar. Ýöne bir gün gurjagyň aladasy durmuş tamamlan. Ol özüne eýsiniň gözlegine çykmaly bolýar. Ene de mehriban adamlar, hormatly tamaşaçylar, 2023-nji ýylyň iň girdejeli kinofilmler albatta şulardan ibaret. Bu filmleriň haýta siziň göwüňizden turan bolsa mazmuratda kommentariýlarda belläp geçiň çünki bilşiňiz ýalydyr. Bu gepleşigimiň bu sany hem Instagram, hem TikTok, hem de Türkmen portal resmi websaytymyzda size el ýeterdir. Ondan hem mehriban adamlar bilen şunun bilen gepleşigimiz tamam gepleşigimiň ahyrynda we like koymagy, şeýlekem tesirlerini ýazmagy we dostlaryň bilen paýlaşmagy ýene bir ýola ýatladyk we gepleşigimiň ahyrynda Türkmen portalyny bilen şu rahmetçi geldigini ýene bir ýola size ýatladyk, sizinle başlaşýar. Ýene kunlarda ýene-ki ajak gepleşikleri bolýan, şeýle hoşda bolun we şoğullar üçin näme etmeli? Öýrenip,